Aýal! Aý aýal! Heý, dert, eý, Meret! Goýmadyň şu pilim gözlemäge, näme? Aýal, şu ak köýnegim hany meň, hä? Nirde goýduň oturyşyma ýetişmeli-ä bu gije, nirde, hä? Heý, haýsy köýnegiň diýen, men düşünemok, näme diýýäň? Waý, eý, aýal, bir aýtýaň, haýsy köýnegiň diýýäň, näçe seniň köýnegiň bar? Bir sary köýnegim bar, bir ak köýnegim bar. Sary köýnegimi, hä, geýip otyryn. Ak köýnegim nirde bolmaly, hä? Heý, ýadyňdan çykdymy, goltugy ýyrtyk diýip haýýat ibermediňmi meger? Wiý, ýada düşmän, aýal ony men barýan basynjak, gijä galdym, aý. Dawutjan gowy däl men sag-aman otyryn, kökmi töwerek daşyna, maşgalala, ejeň, daýzaň, babaň hemmesi kök gurgun dämi? Hä, diýseň kök gurgunçylyk, alhamdulillah. Gelme dogman geçen bu taraplardan. O taraplardan Dawut. Göze Dawut men şu köýnegimi äkelipdim saňa. Öňräk şo nätdi teýýar boldumy hä? Hä, haçan äkelipdiň haýsy köýnegiň? Eý Dawut, ak köýnegimi äkelmedim saňa goltugy ýyrtylypdy. Tik-de ber diýmediňmi ýadyňa düşmeýärmi hä? Hä, hä, oňki dört aý boldy. Yzyndan gelmediň-ä. Öý, şoňa dört aý boldumy? Nagt wagt barmy eje? Men diýenäýmişem, şu sary köýnegimi geýip dur diýen. Teýýardan Dawutjan ber äkiteýin ony. Heý, dogman geçeniň goltugyny tikdim men, o tasy ýyrtyldy. O tasyny tikdim, bu tasy ýyrtyldy. Çüýrek gidipdir parçasy, haçanyň köýnegi bu? Öý, Dawut, men biljek däl şuny. Ýama-ýama-da bolsa men geýýän şuny. Iň gowy görýän köýneklerim toýumyň köýnegi ýädigäni ýa. Dawut bir zat et teýýarlap alypdyryn. Men näme geýip gideýin onda näki oturyşygym-a? Eý, dogman geçen men muny ýama-ýama edip duramdan ýamaşdyrapdan bir köýnek tikip bererin gowy ki saňa. Eý, men Dawut biljekkä, bolmasa bir köýnek ber, ak köýnek men geýip gideýin soňram bir zat edersiň muny. Hä, näme edeýin men? Bar onda şu taýdaky köýneklerden özüňe görä bir däne ak köýnek al, ýöne ertir çenli äkel-a. Bolýa aýalym, uýaýan, bolýa Dawut gaýgyryp durma ertirjigiň özüne keler. Eý bir emeli köýnek tapylmady taby. Milletiň özü köýnekleri äjel-müjülçi. Bu näme berçes diýip ýapyşypdyrlar. Mod diýip geýendirler bunu. Äý näme çäre ýok şuny geýmeli bolýanda. Eý sen nirde sen täze gelenmiň? Hä men merekmi? Maňa diýýämiň? Eý hawa-da meger sen täze gelen dälmiň hä? Dogrusy täze geldim hä? Bolýa-da ne täze gelen bolsaň gel bahym men gideýin gijä galdyga. Hä kim gözleşip otyr nirik gitmeli hä? Eý sen täze gelipdirň iş tapyp bileňok men millet seni gözleşip otyr gideýin bahym gijä galdyk iş barsa bar hä? Hä işmi? Hä milletiň işi boljak bolsa onda geň däl. Eglenmäýli onda geň däl näme bolsa edeýin elimden gelýän bolsa. Ho zat gowy ýermiş maşyn Keýp berdi aýna bok bolma. Zat näme etmeli men hawa näme iş elimden gelse men edeýin men. Garry sen täze geldiň kän zat etmek gerekkä. Sen şu taýda dur telefonlara jogap ber aga telefon jogap berdiň dä bu günçe. Hawa telefon jogap bermek näme iş bar. Ha eşitýän kody sefde bir memuriýete sen onda şu taýda dur biz memuriýete gidip gelek kim jogap zeň bolsa jogap berersiň onda. Bolýa daş bak gaýgy etmän gidibermen gelýänçäňiz duşuşarys. Alo. Alo, ujansmy? Ýo, ajans aýdalyň. Eý-waý, synagat bolmasy. Gözläň, men bir mukdar ýüregim darykýa. Bir maşyn iberiň bizahmat. Gelije, ýüregiňiz daryksa, dar köýnek geýmäň-de, şunda ahullymyz diýip dar köýnek geýmeseň dogralýar, bolýa hoşal. Alo. Alo, näme keplemeýäň-ä? Hä, bildim. Bir ýerde duňky kepläp bilmeýän ýolam. Esrarly bolam. Göze üfleme gerek meň jogabym ber. Eger oglan bolsaň-a bir des üfle, eger gyz oglan bolsaň-da iki des üfle. Näme bolýar? Gadym zamanda erkek oglanlar üfläp, indi gyz oglan tersine bolupdyr. Näme? Eý, zat başlaň, goý men aýalym bar, başlaň bolmaýar-da. Hoş. Alo. Alo, ujansmy? Hawa, daýy, aýt, hä, näme işiň bar, hä? Şu meň demim gelenok, bambyjak geliň ýetişiň maňa. Dur daýy howlukma, hiç gaýgy etme. Daýy näçe ýaşyňda, onça ýaşyny aýt. Meň 97 ýaşymda. Oo, onda daýy mezeneň bolup geçipdir, näme bundan beter nagt ýaşajak, hä? Bir garyn ront ýaşajak bolýaň, döwran sürüpdiriň-de, bolupdyr-da. Nä gat boldumy? Allah rahmet etsin. Bir tüwi galdyraýyn, elimden gelýän iş şu. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Kabul bolsun. Allah rahmet etsin, jaý jennet bolsun Hudaýjan. Ýüz ýaşap gelýän da ýöne. Alo. Alo, Ujasmy? Ha, hawa, etdin özi, aýdyber jana. Siziň maşynyňyz barmy? Hawa, bar jana, aýdyber. Lagat gowy, biziň maşynymyz ýok. Indi oturyp men ýobalýan. Näme? Bar ondan gitde. Ýobala. Näme boldy? Bu ýykylan jaýyň özi bir emelli zeň diýen hakda. Eý, Hudaýjan bilemen sen ahyry jeň başladymy näme? Eý, täze gelen sesini eşitmeýäňmi zeňiň? Gideli memurýete barman maşyna gijä galyp bolmaýaň. Maňa diýýämiň? Men memurýete gitmeli, näme etmeli? Men bilem aga nirek münmeli, hä? Eý, gel sen şu ambulansa mün gideli, uzakly bir işiň bolmasyn, baryp görersiň, gel bahym. Bolýa, bolýa geldim. Hudaýjan özüň haýra çekewr.